Selamun Aleyküm vatandaşlar, Selamun Aleyküm iyileşler. Şu günle biz öz vatandaşlarımız olup yol aramda yürütü gepleşik geçirmekçi. Gepleşiğin esası temasam şu yurdun içindeki bolup geçen bir düzgünçülükler ve edenetlilikler var arada. Hem de şu vatki özünü men hükümet diye adlandırıp gören cinayetkar hükümetin bağlılığını yokluğunu özlerine suud ettirmek var arada. Temamı kıskaça şulardan var. Elbette şu anki döwürde vatandaşlar hemmäňiz görýäňiz, hemmäňiz şaýatsynız Türkmenistanyň içindäki bolup geçen beýdüzgünçilikleri neme? Vatandaşlar biriňizden ses gelýär, mikrofonuňyzy ýapyň. Şu wagtky Türkmenistanyň içindäki bolup geçen beýdüzgünçilikleri, edenetlilikleri, jenaýatlary Türkmenistanyň şo halky ýetirýän watan habarlaryna ýa bolmasa başga habarlaryna halka köpçülikden giňişleýän ýa ýetiren oklar. Ve şol sanada bu bolýan betbagyçylyklary sosial medialaryň üstünden ýurdun içindäkilerim şu ýurdun daşyndaky gezip gören watandaşlardan habar alýarlar. Yani ilki bilen şu sosial media çykarýar diýjek bolýan içindäki bolup geçen beýdüzgünçilikler. Bu bolsa da bu diýmegim näme diýmek bolýar? Ýagny islenmek bir bolup geçen içindäki beýdüzgünçilikleri basyp ýatyrmak we şoň Türkmen watandaşlarymyzyň ýa Türkmen ilatyň raýatlarymyzyň ünsüni başga ýaňa sogmak üçin bir ýerde aýdym aýtyp ýörler, bir ýerde ýene bir zat edip ýörler. Oňa da hemmäňiz özüňiz şaýatsyňyz. Bir görseň çäre geçirip görendirler, bir görseň paragot dümenip görendirler. Emma Lewap vilayatyndaky bolup geçen pajigaly ýagdaý barada hiç kelam söz çykanok. Onu näçe gün boldy şu patlama ýüze çykandan soň hiç habar ýok, hatyr ýok. Emma başga ýaňa sogmaly bolsa ony başarýarlar, ýani özüni hökümet diýip adlandyryp gören ýani jenaýetkar hökümet. Bu arada hiç sesini çykarmandy damyp durup bilmeýär sebäbi 38 sanak vatandaşlarymız toprağa berildi, ýani bu dünýäsini täzeledi. Bu hökümetiň özüne men hökümet diýip gören jenaýetkar hökümetiň watanyna seredişi şu bolsa şu sebäpden şu ýaly tebii hadise däl, ýani bir durmuş hadisesi, olan durmuş hadisesi bolsa ýani Türkmen hökümet oňa hiç şert töredänok, ýani ýozalky çekilen şol ýozalky gurulup giden binalardaky şu turbalar, gaz turbalary olar çüýrek giden turbalar ýani sapara aýdanly göre, ýani haçanky bir 90-92-nji ýyllardaky çekilen turbalar diýip aýdyp geçýär. Diňe saparaga da aýdanok şu turbalyň ýaşaýjylar hem şey diýär, içeriden gelen habarlar bize. Emma buna garamazdan oňa hiç ýagdaýda çäre gören oklar hökümet, ýani içeridäki hökümet olam näme dini barat bolupdurýar, ýani özüniň hakykatdan iş ýüzünde ýoklugy we halkyna seretmeýänliginden ibarat bolupdurýar. Bir şol sanada basyp ýatyrjak bolýar, ýani ama hökümetiň ýoklugyny suud etjek bolýan ýurdun daşyndaky käbi guramalar we toparlar. Olaram seslerini çykaraýan ýagdaýlaryny şular ýaly pajigal ýagdaý bolup geçipdirdi, 38 sana adam ýok bolupdyr diýip sesini çykaran wagtlary şolam başga bir metod bilen, ýani propaganda metodlary bilen ünsüni başga ýaňa sogdurmak ýa ony gizläp ýaşyrmak bolan oýnak gelýän enlikleri şu haçandan bäri. Oňa indi hiç üns bermän watandaşlar bir çagany alan ýalak çagany ile oýjak berilen ýalak bir metod bolupdyr. Onu da hemme düşünýän adamlara atdyr, üýtgeşik
agar gelip durmaz mı diýjek bolýar. Şonuň üçin watandaşlar sizden bir etjek kaýşym öz hakykyňyzy talap edeliň. Öz hakykymyzy her kim talap etsin we şol sany hemmäm işgün talap edeliň. Bu jenaýatkar hökümete her zat diýilip görüli. Şonda da hiç ýerde ses çykanok, ýene ses çykanok, hereket çykanok dol derecede özüniň ýoklugyny suwut edip gelýär. Şonuň üçin meniň sizden etjek kaýşym öz hakykymyzy talap edip çykalyň. Her kim birli ýerden sebäbi şu Türkmenistan hemmämize de gerek ol jenaýatkar hökümetiň ýaşamaly ýerler. Şol zany her kimiň şu dowul böwünü besen ýeri. Meniň size kysgaça şunu aýtmak istedim, ýani öz hakykymyza ýe çykalyň we talap edeliň diýjek boldum. Şu ýerde watandaşymyzyň biri elini allatdy. Mikrofonuňyzy açaýyn. Gelmeze. Aha. Näme aýtjak bolsaňyz, ýani öz nemäňizi. Hemmäňize salam. Salam vatandaşlar. Benim şu yerde aýtjak zadym indi häzir halkyň näme diýseler hem halkyň gözü açyldy. Näme aldajak bolýarlar şu içindäki halkdan köprägi daşary ýurtda. Men aýtjak zadym şu her kimem öýündäkiler bilen, garyndaşlary bilen, tanışlary bilen, dostýarlary bilen habarlaşyp dura. Türkmenistan soňam häzir indi geçen ýyldan bäri ýollar ýapan bilen biz gitmän bilen bir ýylda ütken zat ýok. Iýse gitse gitýär, öňe giden zat ýok. O näme aldap, o aldaýalar, oň ýaly, muň ýaly diýip çykýan o nämeler bar, ýalakalar. Olar hem näme diýelim olara, goýun aksaksız bolmaz diýerler. It ýürer, kerwen geçer. Sürak saksız bolmaz diýilýär. O, soňam it ýürer, kerwen geçer. Her kim öz borcuny ýerine ýetirmeli, ondan soň öz çagasyny düşünmeli, watanyny düşünmeli. Eger beýle giderse, içeridekilere açlykdan öler, daşardakylara halmyradanyň aýdyşýaly içine alıp sıkıntıdan özlerinden gutarıp ýogaljak, şonu isleyen adamlar var. Ýöne biz ona yol vermeýäs. Sebäbi o vatan bizim watanymyz. Şu daşary ýurda çykan her kimiň maşgalasyndan şu uruşlarda ýogalan, geroy atlary alan, şu ýerde bir aýany ýa bir elini aldyryp gelen veteranlarymız var. Olar bizim ýaxşy günlerimiz üçün, oňat günlerimiz üçün yarıştılar, yoksa näme gerekde gidip şu azapları görüp näme etmek. Nihar şu häzir indi sistema tamamen çürüdü. Bunu düşünen halkın hemmesi bilýärdi. Ýöne o ağzına gelen aýdýan adamlara aýtjak sözüm, iki ağız sözüm. Eger şu aýdan sözleriniz boş bolmasa, izinde durup bilseniz, näme aýtsaňyz aýtyberin diýjek bolýar. Ýöne izinde durup bilmeseňiz, onam düşünün. Sebäp halk indi öňküýaly, o gözü kör, pişiň çagasy ýaly hiç zat görmedik. O içeridekiler daşary çıkmadık olsa olar aldap bilýärler. Ýöne häzir daşardakylar hemme zat görüp eşitip ýöre. Soňam ýaşap oturan ýurduň nählisini bilipdi. Ine şu taýda avariya bolup köçede bir sany ýekece bir adam öleýän ýagdaýynda şonam şo gün telewizorda şoň gom garyndaşyna baş saglyk dilenýär, şo aýdylýar, gynanç bildirýär. Bizim näme janymyz demirmi? Bizim Türkiýede näçe sany oğlanlarymız ýogaldy. Şolaryň en atasyna gidip bir baş saglyk näme etildimi? Soraldymy? Olar näme? Kepine çykyp gaýtdymy bäri? Döwlet bolan bolsa-da şu çağalar çykarmydy ýurdun daşyna? Ya olmasam patlama bolupdyr bolýar. Men hiç zat diýjekler, her zat bolup biler. Ýöne bir matam gün diýen zat var. Şonça çağamy, adammy? O bizim hemmämiz bir doğana. Bir 5 barmaň, bir san barmaň kopsa nähili bolýar. Başka vilayatlaram
kömek ederdi. Bir neymiş etmeli şu ustalar vardır, şolarda zapas duran demirleri vardır, turvalar vardır, gelip şu kolda kömek etse, şu cayı yıkıp başka bir cay sallayan yağdayında hem kişi bir bolanda şu adamlar kıyınçılık göreceklerler, yöne ettiren oklar. Ne için? Sebep halkı biriktirecek değerler. Halk birgen vaktinde diktatorski sistema уже şatat edip başlar, kıymıldap başlar. Olar şu öz sistemasını neyçe olsa gücünün son deminde olsa birazcık uzatacak oluyorlar. Yöne yakında çıkarılan halas ediş nämenin Milli Halat Ediş Komitetimiz komitetinin mıhımı komitet işgärlerine koyulan öňünde näme var? Onundan işlep başladı. Hani indi komitet işgärleri siz özüňiziň adyňyzy, familiýaňyzy ýa-da mıhımı işgärler, mıhımı desem häzir mıhımynam hemme ýerini ýapyp taşlapdyr prezident. Her haýsyny bir ýere dejurny edip goýberipdir şu içinde işlep ýören mıhımı işgärlerini. Näme? Oýjaňyz Gülhanım. Gulabul doğraýjaňyz. Hakykatdan ýagny Toç maglumaty bilenim üçin aýda oturmam muny. Dejurny edip goýberipdir. Oýra bu ýere. Ol näme edip belläýän ýagdaýynda ýani içeri işler aýryp bellesin, goýsun oň ýerine içeri işler aýryp oň ýerine 3 sany 5 sany adam oýdun bary bir işlemeýän sistemany mejbur ýagdaýda işletjek bolýar. Olar işlemeýänligini özleri suwd edipdir we hökümetin ýoklugyny şu näme hiçlik ýani işin bitmeýänligini iş alyp berip bilmeýänliklerini özleri 100% suwd edipdirler. Berde häzir neşert goýly ondan aňyk şer işe başlady ýagny mehkeme bu neşert goýly. Entek bu mehkeme ýoklugyny has açyk aýdyn öňümizdäki gepleşiklerde suwd eder işläp bilmeýänligini mehkeme näme jogap bermeli we näme jogap berenok onuň hemmesini açyk aýdyn nokot onu suwd edip anyp ne faktlar bilen görkezers ony ýa-ki öňümizdäki gepleşigimizde. Sawolum taýrakatyn Gülhanym aýda sellerim üçin şu ýerde sawolum şu Aýçahan ablamyz elgallardyr. Salam watandaşlar, geç ýaxşy hemmäňize. Şunky gepleşigimizde hoş gördük hemmäňizi. Şu men aýtjak zadym şu Türkmenistanda Türkmen telewizionysyna, radiosyna, metbuatda hiç ýyly şu Türkmenistanyň içinde bolýan gynançly ýagdaýlar hakda hiç açan gurrun edilenok da çykyş edilenok ýa. Emma watan habarlary şu watan satan habarlary diýil ýa-da biz şu şoňa öwrenşip dursam, alşyp dursam. Şonu şey diýsen gerişikli bolýar, watan habarlary diýsen gerişen o. O näçe watan habar beren ol, propaganda edýär diňe. Satýar watan. Ha, ana şonu şu Türkmenistanyň prezidenti diýip özüni baş tutan hasap edýän bir boş adamyň töwereginde şu Livap welaýatyna partlama bolýar, olar bolsam awazady olar şu Berdi Muhammedowyň daşyna pırlanşyp yalandan yalakaçylyk edip şonu goldap zat edip çykyş edip ýörler-de. Şu zatlaryň Türkmenistanyň bir hökümetiniň ýene bir gezek ýoklugyny subut etdi şu taýda diýip düşünýärsiz. Sebebi o bir owaňda bir ýurdun bir çetine partlama bolýar, bu tarapynda da olar keýp edip gezelen jetip ýörler. Şu taýda halkymyzyň düşünmegini isleýänler şu taýda ýene bir gezek hökümetimiziň ýoklugyny subut etdi. Ýoksam geçen ýyllarda da näçe nemeler boldy. Gynançly şeýle hadiseler boldy da bolup geçdi. Tebigy taýdan howa fırtına boldy. O zatlaram aýdylmady gelip ine iň soňky subut edildi. Ştaparam şu prezidentimiziň hem ýoklugyny, hökümetimiziň ýoklugyny
Yine bir gedek suud etdigi bolýar. Şoňa halkymyzyň ýurdun daşyndaky ol halkymyzyň hem düşünmegi gerek. Şonu Elbette. aýtjak. Elbette doğru aýtyp geçdiň Aýjana. Bu ýene şu ýerde hökümetimiziň däli hökümetiň ýani özüni men hökümet diýip özüne men hökümet diýip atlandyryp gören jenaýatkar hökümet bar. Bizim hökümetimiz däl ol. Näme üçin näme sebäpden bizim hökümetimiz bolýar? Ol halkyna absolutny özüniň ýoklugyny 100% suud edip duran sistema ol. Jenaýatkar topar. Söhbet diýim şu taýda biz düşünýärse bizim hökümetimiz diýip atlandyrýarsa ýöne şoň töweregine şonu goldap şonu bar hökmüne görkezjek bolýan adamlara diýýän bu zatlary. Sen doğru Türkmenistan'a hiç ýyly internetiň ýok ýerine bize gelip goşdy da ýam ýurdun daşyna çykdy şu habar. Sebäbi Türkmenistan halkyna görkezilmejek bolup näçe üstüni bastyryp ýok beýledat bolanok diýjegem bolsalar ýam sekund bir näçe sagatyň diýen içine gelip ýurdun daşyna ýaýrady da o habar ýam. Elbette ol ýurdun içindekiler hem ýurdun daşyndakylardan bu habar birincilik bilen. Sebäbi ýurdun içinde habar ýok hiç ýyly, ýagny watan satan habarlary diňe şu manipulýasiýa bilen propaganda ýollanylan ýa başga hiç absolut halkyň gözüni başga ýaga çekýär we aradaky watandaşlar şu ýerde bir zat aýdyp geçen aradaky bütün Türkmenistanyň şu İçeri İşler Ministrligi, Milli Howpsuzlyk organ işgärler, bütün organ işgärlerini jemlep ýöne edenler gören bolsaňyz, ýani watan satan habarlaryny gören bolsaňyz, bul diýjek bolýanym ýani bir durşy bilen propagandadyr, ýani manipulýasiýa propaganda, o absolutny diýilen wapşe onanma. Olanja ol ýani çagany allanýalyk bir allygy gurama ýani hiç ýyly hökümet däl olar. Söhbetçiyim sayda bir azaç koşoyun ýene de şu vatandaşlarymyzyň hemmesiniň düşünmegi gerek da ýurdun daşyndaky içindäki diýeňna sebäbi haýsy ýurtda gördüňiz şu wagtlarda şu ösüşleriň döwrüne internetiň ýapyk ýurduny nirede gördüňiz misaly? Hiç ýerde ýok şeýle ýurt. İnternet ýollar hökman açyk bolmaly. Aýjahan dogry diýen. Şo günden bäri şu gün abetden soň internet açıldı. Ne şu gün görüp bildik çağlarymyza. Şu gün açıldılar diýip habar geldi içeriden. O Şu günden bäri. Olam näme şahsynda ýani şu maglumat taşyryk çykmasyn diýip şu özüniň gorkýanlygyny hem özüniň ýoklugyny 100% suud edip durar. Näme üçin ýapjak ony? Näme sebäpden ýapýar bolmasa? Diňe Lewap vilayetinde balan ýerler vilayetlerde açykdyr, hem Lewap vilayetinde internet ýap. Näme sebäpden ýapyp? Şonu düşündürüş berbilýärlermi? O bu geplet ýalar geçen ýyl şonýaly. Edilýär, dama şonýalyk bolup gelýär. Bir ay olmadı geçen ýyl. Bir ay internet olmadı. Elbette ol şolar ýalyp ýöne diýjek bolýanym şu ýerde bir zat da ýani näme sebäpden ýapýanlaryny kiýerler, ol şonu düşünýärler. 2 sanak bir eşaňyran ýalyp bir eşek sıpat diýerni geplet ýalar, ol geplep duran sözlerini özlerim düşünen ok ýani oňa bir kim bilýär näme sebäpden gepleýär olar. Söhbet zaten çek şu yerde utanan oklar ama şuları söyledi, şuları gepledi oturan şu komitet işgärlere. Şular utançsat kalmaya bular adam däl, adam durşy bilen Nerede alkogolik olsa, nerede narkoman olsa şonun şu näme hasta yerini tutara şoları geplediýärler. Normal müşleýne bilen, normal kellesi işleyen adam şolan aydan eden ola. Şu nujeli şoňa kellesi işleýän şu komitet işgärlerini. Eger siz korkmayan olsa adını, familiýasyny aýdyp göni halkyň öňüne çykyp aýtsyn şular. Näme üçin aýdan o? Gülhanym bärde indi muhamalaryň roli ýok indi 10 çyslardan bäri ýok ýatyrly olaram indi. Başgalarym olara kelýänsiňiz bermeň, näme aýallaryň olara ünsüňiz bermeň. Olary öz akyny göýgöreň integ bolan ýoklugyny has goşuwdy edersinde geňdäp gepleşigimizde şu ýerde ýöne tekrarlawymyz elini allypdyr. Şonuň bäri. Tekrarlawan mikrofonumy açaýyn. Salam edýär watandaşlar.
Hemem gatnaşanlar. Men Reýsgçe aýdasym gelýär. Ajahan gelneçe uje aýdyp geçdi şol Watan Zatan programmasyny. Men birazjyk şol media barada aýtjak boldum. Sebäbi men hiç bir kanallara, zatlara patpişik däl bolin. O şo Watan Zatan programmasynyň bary ýogy bolsa bir kigedek görendirin. Göremde de eger bilemok adamlaryň özü, halkymyz hemme adam seredýändir şolara. Men üçin bir hil düşünüksiz näme üçin men 14 ýaşymdan watandan çykan, 17 ýaşymdan bäri Şweýçarda ýaşaýan. Eger üns bersek o taýda mecliste de oturan adamlar şo bir eşikde ýalyklary, kostyumlary, hemen boýlar elmedam şey eňip bloknoda seredýärler. Her bir zady zapis eden bolýarlar. Şu ýyl näçinji ýyl? 2021-nji ýyl, dogrymy? Ýam adamlar ýokarda kosmosda näme ýaşaýyş ahtyryp ýörler. Bular bolsa bloknota ýazyp ýörler. Näme bar? Zapis edilen aparatlar bar. Ýa-da telefonlar bar, iPhone näme diýdir türli markalar bar. Ol bolsa bar adamlary gullatyp saklaýar şo taýda oturany zapis etdiňde elleriniz bilen. Näme gerek onu zapis etip bolmajak samsyk gurunlaryny. Onuň robot ýaly diýe ol adamlary ýörit diýe olar kemsitmek üçin, o kemsitmelik bolýar adamy. Sen şo eşikli geýmeli, ştatlar etmeli, şu sagatda gelmeli, şu sagatda gitmeli. Şunu etmesen şeýle bolar diýip. O ýörit edilýän o şolar gul saklamak üçin. Telewizorda da görkezýän zatlary ýöretde propaganda hemem mara ýöretde zat we adamy hipnoz etmek üçin psihologiýany gowy bilýär. Şu gowy zatlar görkezse çağıjyklar, ýaşlar şo zatlary görýärler, hemme zat gowy mukadip pikir edýärler. Ýöne näçikde biziň watanymyz şeýle ýöret edilýän hem propaganda hem adamlar psikologически näme etmek üçin David Nanik bilemek türkmençe näme bolýar? Basmak bilen, tamam. Basış, psikologически. Psikologически basış bolýar. Tamam. Başga bir zatlar gördüm. YouTube'da beýleki ýerlerde adamlar mysal üçin çıkış edýärler. Biziň Türkmenistanymyzda hemme zat go biri traktoristmi, biri kombaýner sürýär, beýlekisi awtobus sürýär. Biziň şeýle bir täze awtobuslarymyz bar. Biziň kombaýnymyz şunça zatlar näme diýär diýip, hemme go zatlar, hemme mar her bir sözüne biz şunça zady iş getirdik, hormatly arkadagymyz. Şu gün biz şu awtobusa getirdiler, hormatly arkadagymyz. Her bir näme bir zat görünmerende hormatly arkadam sanap gördüm, minimum 20 gezek aýdandyr şo hormatly arkadam diýip. Özüm şeýle dikdu näme görünmerýär. Ullakan agamyň ýaşy, o gürlen agamyň ýaşy bolup bilse 50 ýaşa bardy, 40-50 ýaşynda bardy. O ören kimsi diye bizim halkımızı. Bu da gowluk däl, ol nähilti hiç hormaty ýok bizim halkymyza. Şonu aýtjak boldum. Hemem eger biz pikir etsek, näme üçin bu zatlary edilýär? Hawa, dogry aýdýan Sehra boldy. Ben şu ýerde bir zat goşaýyn Sehraýylyň gepine. Olar içeri giren vaktinde Haraşy gyýjagyň prosta geldi. Gyýjagyň geldi. Yok, yadımdan çıkmadan şu biraz şu yerde koşayın. Hazır teknoloji ösene. Olar bloknoda näme? Olaryň telefonlaryny kapıdan girmeden hemmesini alıp galýarlar. Telefon bilen içeri girmek bolan ok olar. Soňa yüzüne seretmek bolan ok. Hemem şol YouTube'da näme-de adamlary gorkuzýarlar, biz şu zatlar ederiz, bu zatlar ederiz. Ola biziň watandaşymyza hemem aktivistlara garşy çykyş edenler bar. Diňe bir adam däl, ozalan bir gezek edipdirdiler. Şoň ýaly adamlar barada, biz olary birinjiden üns bermeli däl.
Näme üçin olan elinde däl biziň canymız. Allah Taala we ýokarda. Hemem näme eger wara etjek adam gelýärde etýär. Wapşet eger psihologiýa teresseň, taryha teresseň, şonu etjek adam etýär. Hemem erkek adam hiç saçan ayal maşgalar bu zatlar aýtmak bolmaýar. O näme erkeklikden, mertlikden şonu aýtjak boldum. Bagşlarsyňyz sag bolun dinläniň üçin. Savor sekra oldu. Yani benim şu yerde yani sizin aýdan sözüňiziň üstüne ýetireýin. Yani men Amerika barýan, siz ýok etjek, plan posmadan ýene eýlen. Ýene siz ýalakdan nime şu ýerde ýanky şol çykyş edip TikTokda çykyş eden oglana aýtjak bilden ýana. Ýene sen ýalakdan edilseň, senden duş, ýa senden uly bolsun, kiçi bolsun, näçe sanaňyz bar? Yani toplan ýani hemmeňiz toplan. Gerek ol prezidentiňe de malyk gel. Ne Türkiýede Ata-Watan Kızılarma derneğimiz var. 7-24 saat aýda tap bilýänsiz. Gerek ol olya çaryny anyň tapardyňyz. Gerek ol şeýle gepler oturan hemmeňiz tap bilersiňiz. Yani gelin şo Kızılarma derneğimize gelin tapjak bolsaňyz şo taýyk geleýin. Ulukdan bir çykyş edip bir derek arlyňyzy gene oturmaň. Awo bir derek mertebeňizde depeler dersiňiz. Mertebeňizde siziň wapşe düýgünden ýok. Mertebe diýen sözüň gözüne bilendir. Yani gep ulanıpdan tapçaňyz biziň gerekligimiz size gerekligimiz çyn bolsa derneğe gelin. Ol şo taýda görüleşler, gepelýär şo taýda. Olar ýaly video çekip ýene edip ol biziň ýürlerjek, näme etjek. Şo taýda hemmeňiz tap bilersiňiz. Men şunu aýtjak boldum, başga aýtjak sözüňiz bar bolsa watandaşlar. Aha, Barys, ýeliň allarsın. Selamünaleyküm vatandaşlar. Hemmeňize selam. Benim o aktivistler var arada çıkış eden var arada geçecek. Näme ayağınızı koparacak, bilmem näme edecek. Onlar boş görünlerdir. Onu halkı korkutmak için ediyorlar. Onlar adamlara ünsen vermeliler. O özü kimlikini sud et bari. Onlar tek cevabını verirler onlar. Onlar da hiçbir yere gitmiyor. Gelip Näme Süleyman defterine düşen onlar. Kim yani aktivistler var arada bilmem nemeler var arada kim çıkış etse hükümeti gollap arkive direkt girendir. Yani yazılandır. Onlar da cevapkardır. Her bir aydan sözüne cevap vermeli onlar. Onu da düşünmesi gerek. Ben onu demek istedim. Gül abla elini kaldırdı. Sağ ol Barys. Gül abla. Benim şu aýtjak zadym, o boş görüňleri sen boş ver. Soň bir doktor olarak men şoň edýän hereketlerini, o geplen wagtynda el hereketlerini, kellesini, saçyny sypaşy, şu hereketlerine bir seredin. O normalny, spokojno oturup doğru kamera garap geplep bilen o. Şo yerden belli onun nähili hastalygy. Men şunu aýtjak boldum. Sağ olun Gül hanım. Sağ olun. Sekra olun. Men näme howlukdym da gyýdym gelenseň, şo partlama barada bir kısan söz aýdasyn. Birinçidene yatan yerler ýakty bolsun, şo wakada aýrylanlaryň garyndaşlaryny da Allah janyň sabrlyk näme etleýän hemem bir zada desmeýle näme üçin diýdiler watan günäkär. Hökümet günäkär. Hökümet ýok diýip aýtdyk bolan ýöne ona da bir zada düşünmek gerek. Her bir adamyň, her bir watandaşyň ilk başta ýokardan başlanýar. Prezidentden başlanýar. Prezident ministrmi bir zada saýlýar bilemok, selska hazaýstwyny, mektep, balnitsa, saglyk ministri, her bir şataýdaky ministr soň başga zaweduşlar zatda saýlaýarlar. Her bir adam aýda bir gezek näme atçot bermeli. Nerede näme işleýär, nähil işleýär. Şonu talap etmeli. Onu talap edýän hökümet ýok, prezident ýok, sen halk barada pikir edin. Şoň üçin hökümet elbetde günäkär ýok
hökümet. Yani onu da biz aýdaýyl da kabutta barmışynda. Olar günäkär, ýene nähil günäkär. Ya o jaýlar значит ýyllar bary belki bolup biler 30 ýyl o jaýlara seredilen hem däldir. Şoň üçin neme şuňaly wakalar bolup geçdi-de. Hem eger belki wakalara üns bersek, neme lewapda bolda, neme şifrlar zatlar gaçdy. O da diýmek o jaýlar normal gurulmandyr. Olary seretmendirler. Şoň üçin şuňal zatlar bolup geçe her gedek şuňal storm zat bolanda jaýlar zatlar ýykylýar. Diýmek olary normal gurmandyrlar daşy ilki başta. Şonu aýdyp geçeýin edim. Indi şu ýerde Sawal Burhanu terörat Mehmet wagtymyz ýenip barýar. Şöhret biraz aýdaýyn şu ýerde aslında normalny diktatorski sistema normalny giden olsa hemme zadyň öňüne alyp bolardy. Hemme ministerswada 24 saat dejurny bar. Her lewapda bir saat bolsa, ýekece bir şifr uçan olsa, ýekece çağa daş ýogalan olsa, ya bir adam avariya düşen olsa, olar alıp durar svotkalaryny, dejurnlar. Ýöne şu prezidenti getirip bilen oklar. Şondan bilivermeli şu sistemamız işlän o. Ýokardan oň ýazady maňa aýtmaň diýendir da. Aýtmaň, o zatlar telewizionyna çıkmasın, gazeta çıkmasın, radio çıkmasın diýendir da. Sesiňiz gitdi Gülhanım, sesiňiz. Ya indi geldimi? Aha, geldi. Hawa. Nesip bolsa täze Türkmenistan bolanda bularyň hemmesi ýola goýular. Az kaldy Elbette. indi. Elbette benim ustady vatandaşlar bizden bir kagda eden wagtymyzda gutorup barýar. Vatandaşlar hiç zatdan gorkma, hökümetimiz ýokdur. Bular ýöne bir fantaziyadyr, ýani bu fantaziýany gözüňize getirin, fantaziýa kinolar bolýar. Edir şolar ýalyk bir tempde bir zatdyr bular. Eger diýensiňiz ýani bir çykyş etsek bizem näme derler, ýani basyş ederler ýa ýene bir zat ederler. Vatandaşlar basyş etjek bolsalar, birinjilikleri ýollar açardylar. Eger biz şolara gerek bolsa, ýa biz ýegnejek bolsalar ýollar açyp biz ýegnäp bilerdiler, bir kirleňi işleýärmi? Bir zat işleýän düşünýärmi bir zat? Hiç ýyl gorkary sebäp ýok. Biz bu watan sizin watanyňyz. Siz halksyň, senem her biriňiz halksyňyz. Olar hiç ýyl hökümet olaryň halkdyr, ýöne halkdygyny olar ýadyndan çykardylar. Halka garşy genosid edýärler olar. Hökümet olar işgär, sizin işgäriňiz üstünde, sizin üstüňizde durmaly işgärler, ýani size hyzmat etmeli işgärler olar. Hökümet jenaýatkär olar. Olar absolutly ýok olar, ýok diýip gözüne getirin. Hiç zatdan gorkmana sebäp ýok berdi. Öz hak hukukuňyzy talap edip çyksaňyz, bolu absolutly berdi. Sizin ýitirýän zadyňyz ýok. Gorkmana wapşe gorkuýna aýyryň. Töhmet bir zat diýen, bir zat koşaýyn. Halkymyz prosta bir zady düşünmeli, olar bize işlemeli. Biz olary işlemeli däl. Olar bize işlemeli. Biz olar saýlamaly. Hem näme üçin saýlaýar? Gowy işlemek üçin. Hem olar biz üçin işlemeli. Olar gowy işlemese, biz olar aýyrmaly işden wapşeta. Elbette olar halka hyzmat etmeli, topar gurama olar. Olar sizin gorkulyp seni üstünde basyş etmek üçin goýulan topar däl olar. Olar size hyzmat etmeli, edilýär. Bolar ýa katastrof bolan ýagdaýyň näçin bolam ýani. Bu durmuş betbagçylyk ýani bir bolýan zatdyr ýöne dogrudur. Bu halk şol guramaçylygy üçin etmeli, ýani gaz turbolarny, turbinalaryny ýani başga da şoň memleketlary halka hyzmat etmeli, topar bu ýani hökümet diýip hökümetdir ýani iş ýerine hökümet edýän işi hiç absolutly ýok. Özleriniň ýoklugyny suwd edýärler. Şoň üçin öz hak hukukuňyzy talap edip çykyş edin vatandaşlar, öz hak hukukuňyzy talap edeli. Näçe gezek siz ýok diýip näçe aýdylýar ýa bu hökümete jenaýatkar hökümete ýöne hiç ýyl kelamagy siz ýok, gep ýok şolardan. Ýerden ses çykýar, ýöne olardan ses çykan. Şolar ýalyk vatandaşlar gorkmana hiç ýyl sebäp ýok. Şu ýerde wagtymyzdan gutorup barýar. Ýene-ki gepleşigimiz üçin köp sag bolun, dinläniňiz üçin
Köp sağ olun vatandaşlar. Geceniz rahat olsun. Hemmenizim sağ olun. Sağ olun edi vatandaşlar, giyeceğiniz rahat olsun. Berekella yaşlarımız düşüneceğinize berekella. Oldayan, koşulayan benim bana da yetmedi velin. Sağ olun alt barayan işleriniz için. Delin, ak kara deyimen başaralın edi. Halkım size deyip yüzlenetmeli. Gayret edelim, täze Türkmenistan'ımızı kuralım. Hoş sağ olun.